Hey ben skylansana. Hey ben skylansana. Fırlansana. İyi boş koyayım ama Nire bak sen kamera olup dur. Hey adamlar bolýan näldire arasynda Orta çekip durursun orta. Götür hor zapar götür ya sayma. Bana yer yok mu kara? Yere tıkılıp bile hem burada var. Hey sen ne yapacaksın? Gazlamış mıydın o? Jurnalist, jurnalist. Finalde görüşeceğiz. Saparın üçüncü. Duran Delvara. Besim 150 manat gayret berýär tasyndan. Absolut. Alat gel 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 gel. Alat gel. Tuttu kanka gel gel. Hey, sen şura, ne mi oturuyorsun o? Bana. Men döwran bilen. Fatih ben. Kesme ekranı. Gene, gene efendim. Gene efendim. Gene efendim. Evet bas. Gol verdi mi? Bas. Oyna. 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 Azat. Давай. Hop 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 hop. Hop. Çocuklar tutma. Hey, yok. Tak elle. Bir yan yok ben çocuklar. Tak da atıyorlar da sar çırp etsinler. Allah sen olmadı yemedik. Ha. Hey, durma durma. Bas bas. Bas. Hey, hey, bas tutma. Bas tutma. Adamlar. Birlikte bu dört arasında bir yıllarda görüşürüm. Gittiğimde final görüşürüm. Şunun 20 dinar, 28, 400. Şimdi ikinci yerinde 100 manat. Şunun bir manat da benim 4 lira diye. Ana berekallahu aleyk. Pälwanlar tohumyny göreşedir. Allah ýardym bolsun. Hatır, bollum bollum da. Tamam. Hatır. Bir, iki, üç, başla. Çek, çek, çek. Nasıl? Çek, arkadan çek. Başla, Täzeler. Hıdır taşlaştırmıyordun. Başla. Taşlaştırmıyordun beni. Çek, çek. Alla görüşýär. Ha. Bir, iki, üç. Başla. Давай, давай. Çarp, çarp, давай. Bir, iki, üç, başla. Yok başla, ne olacak? Başla. Давай, давай, olacak Bak, tübükte var, bak, bak, Görüşüm şu vardı. Bak, gel, bak. Bak, gel, bak. Sağ olun. Yusuf Pehlivan'ın Bak, bak. Ramazan Pehlivan çevişin finali. Bir, iki, üç, dört, beş, Görüşüm pervanla görüşüm. hayır, on, dört, beş, Pervanlar birini dang ve kazık. altı, yedi, dokuz, sekiz, dokuz. Yok. On, oyna. Basın. On orada. Pervanlar eğer varsa tabanında iki geçirip görüşüm ederler. Görüşüm. Adamlar yine çünkü mükemmelden aydan ayın 22'sine, sulu ayın 22'sine saat 10'un giyeceği almanlık şerti bilen ikinci nasıl? Bas. Täze dünýä ady bilen tanalýan Türkmenler etrabın ýaşaýjylaryna gow ulus göreş boljak. Şu altı pälwan owla ýörýär. Sagat 10-da başlaýar. Günortan 12-den 2-ä deňiz. Günortanlyk ondan soň ýene de göreşiň dowam edýändigini aýdýarlar. Diýmek, näçe pälwan kän bolsa, malum şonça boljakly bardy. Kim tanıyan bolsa pälwanlara aýdy bermeli. Kim çekse- Sağlyk goýbermeli. Gelin gelin arasında gitmeli. Elinin arası açılanım, yıkılayandır şu dört parmak açılsa, cıp, yine cıp durmalı. Jemleýji göreş adamlar. Elbetde agyrdan insan bolsa söz käbir gepler ýakmadyk. Elbetde oglanlar ýüreginden hyzmat etdiler. Şeýle-de bolsa yemin etdiler adamlar Meýilsan ömrüňiz Elbetde häzir kimi Üç yarım milyonluk maaşı var. Üç yarım milyonluk maaşı kim olsa verdi Diýmek.